Türkmenistanyň Bilim Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetiniň meýilnamasyna laýyklykda geçirilen ýarışlar üstünlükleri belirlenýär. Aşgabat şäheriniň Bilim Terbiýe we Sport baradaky baş müdürlüginiň guramagyna basketbol oýunça geçirilen ýarış gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Paýtagtymyň Kuba ugrundaky ýarış maksady okully türgelleriň kemale gelýändigini äşkär etdi. Sport bäýatleşigi geljegine umyt bildirilýän türgelleriň köpdigini görkezdi. Çekileşli duşlar tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Oýlaryň biri-birinden tapawutly bolmagy türgelleriň ýokary taýýarlygyny äşkär etdi. Tejribe toplama uly mümkinçilikler döreden bu ýarış türgellerimiz üçin halkara bäýatleşiklerine taýýarlygyň öz bolşy tapgyryna öwrüldi. Her bir türgeniň ýeňşe bolan ihlasy duşuklaryň gyzykly bolmagyny üpçün etdi. Kämilleşmek babatda öz bolşy mektebe öwrülen bu sport bäýatleşigini tälimçiler her bir türgeniň ukyp başardygyny öwrendiler. Türgelleriň anamny erjelligini bir maksada gönükdirmek boýunça işler saadlamak esasy wezipe bolmak bilen üstünlükleriň öz bolşy kepiller. İdiderli geçirilen ýarışlarda toplanýan tejribeler belen tepiklere tarap anamly ädimleriň başlangyjydyr. Şeýle ýarış Marg vilayet Bilim Terbiýe we Sport baradaky baş müdürligi tarapyndan hem geçirildi.